Salam dostlar. Bugün təzə video account temasından benim fikrimçe en sonki video. Bundan sonra video koyarım yani account hakkında da koyarım da şu temanı şu gün yapacak bolna. Bugünkü temamız köpçülük karışan şu sitatlı videolar düzmek yani manuel sözler yazıp video düzmek. Köpçülük biliyor, köpçülük bilmeye. Benim fikrimçe köpçülük bilmeye sebebi köpçülük soratış temanı şonun için çıkardım. Birinci bize gerek bolyan program Pixel Lab. Pixel Lab hakkında bununki account temasına en birinci videom Pixel Lab hakkında olupdydy. Eger görmedik olsanız şu videonu girip görün. Bu programmanın içini polna öğrenenler uje men fikrimçe azrak praktikası ösön. Bugün şu Pixel Lab'da Pixel Lab ulanıp hem InShot'ta hem CapCut'ta size sitatlı video yasap görkezecek. Bunun nähili yasalışını, nähili edilişini bilýänler var. Şoň üçin men çalt goýjak wagtyňyzy almazlyk üçin. Eger bilmeýänler var bolsa, bundan öňkü videolarymda ählisinde Pixel Lab'ı öwredipdim. Hany onda başladyk. Gelin bir zat diýip ýazalym. Näme? Yetip gelýän täze ýylyňyz bilen ine influencer edin. Yetip gelýän täze ýylyňyz bilen diýip ýazdym. Indi näme etýän? Edil şu suraty PNG formatda. Diňe PNG'de eger bu JPEG'de etseňiz kaçta peseli umuman tunup görünmeýär videolar. Şoň üçin PNG alajy bolsa ultrada goýun. Muny sahranit etýäs. Häzir 1 minut boldy. Ine sahranit boldy. Indi reklama çykdy bagyşlan. Indi influencer edin. Şu ýazgyny ýerini ütgetmelde. Ýazgy durşýal dursun. Üstünden bir gezek basýas. Ütket azrak. Ütke ýönesde ütgemelde kopyany basýas. Kopyany basdyk indi ikinji ýazjak sitatymyzy ýazýas şu ýerim. Näme diýip ýazýas mysal üçin yetip gelýän täze ýylyňyz bilen ähliňizi gutlaýaryn. Ine şeýtdik. Amyň arka zatyny ütgetip bolýar. Bilen bolsaňyz fayda backgroundda girmelde. Ine ähliňizi gutlaýaryn ýazdyňyz. Indi eger siz öz adyňyzy goýmak isleseňiz şu ýerde ad goýun. İkinji suratda ad goýun. Berdim plus basyp logo goýmanam öwredipdim. Ýadyňyzda bar bolsa ad bilen logony şu ýerde goýup bilersiňiz. Menim goýaýyn bir zatlar. Ine şeýtýäs dostlar, öňkü videomda köpçülik sorady. O beýtip saýy nädip çykarýan zat diýip sorapdylar da. Ýani refleks diýilýär, näme diýilýär şoňa. Ine bärde A harpynyň iň soňky düwmede reflection diýip dur. Men de bilmedim siziň diliňiz nähilde du. Eger isleseňiz shadow hem çykaryp bolýar beýtip aşakdan. Ýagny saýy. Ine dostlar, şeýtip iksan surat sahranit etýäs. PNG näme üçin beýtmeli diýip sorasaňyz, eger bilýän bolsaňyz InShot'da tekst ýazsaňyz, şo ýazgylar bilen bile animasiýa geçmeýär. Diňe ýazgylar durýar, diňe arka fon animasiýaga geçýär. Şo sebäp iksan surat goýsak aňsat bolýar. Hemem size başda InShot'da görkezjek, soň CapCut'da görkezjek. InShot'a girdik, nowy video. Bärden ýanky suratda izi giderli saýlamaly. Ine iksan surat boldy, influencer edin. Azrak yer ütkepdi birinjini. Aslında ütgemeli däldi. Yani animasiýada kem bilinmeýär. Alajy bolsa ütgetmejek bolan. Başladyk. Bize birinji saz gerek. Indi häzir men şu ýerde gowy sazlardan goýup bilerim. Ýöne maňa awtorskisi bolsa maňa jalyp taşlamak mümkin. Şo sebäp prostoy sazdan goýjak.
Gördünüzmü? Как будто inşodyň özünde yasalandygy bilinmeýär. Iksan suratda bolsa şeýdip. Bärden geçmindi. Animasiýa saýlaýys. Bärden effektler bar bilýän bolsaňyz, eger sizde pro versiýa InShot ýok bolsa, men bilen emoda habarlaşyň ýa-da Telegram kanalymyň ссылкаsyny opisiýanyada goýaryn. Şu ýerden arkaýyn obnowleniýasyny alyp bilersiňiz. Hem obnowleniýa hem pro versiýasy bar. Ine dostlar, uje bir video taýyn boldy iksan surat bilen. Ine görüp bilersiňiz. Ine şeýdip birinji şeýdip InShotda edip bolýar. Indi bize CapCut'da hem edip görkezjek size. CapCut'da hem edilýän kıýalydyr. Ýani birinji Pixel Lab'da suratlary sakrant etýäňiz we bärden şeýdip animasiýa berýäňiz. Köpçülik sorady, ýazylgy nädip hereket etdirýäň diýip. Muny hem häzir jogap berjek size. Bärden de aýdym saýlalym gowy. Bir aýdym saýladym mene. Ine dostlar, iksan suraty goýduk. Indi biz başlamaly işe. Bize gerek iň birinji basýas, hiç hili effekt zat gerekde başynda animasiýa basýas. Animasiýadan wordda goýsaňyz, meniň pikirimçe normal bolýar. Başyny öz isleňize göre goýup bilersiňiz. Bärden her hil effektler bardyr. Men saýladym bir effekt. Indi ikincisine animasiýa berýäs. Oňa da animasiýa bermeli. Muňa size maslahat bererdim. Wordda ýa-da Vivid'da däldi. Gamboda goýsaňyz menimçe normal bolýar. Gaty köp we obnowleniýa zat bolsa hem muňa täze effektler goşulýar. Ine dostlar, Gambonyň effektleri ütgeşik we owadan men hem şurdan bir effekt goýjak we sahranyt etjek, görkezjek size. Şeýdip öz isleňize göre animasiýalar, öz effektlerinizi berip bilersiňiz. Aýdyşym ýaly başda Pixel Lab'dy, soň InShot'dy ýa-da CapCut'dy ediň. Dostlar, meniň pikirimçe bu soňky video akkaunt temasyndan. Mundan soňky videomda akkaunt hakynda birazrak gepim bardy. Häzir aýdjakdym, ýöne indiki videoda aýdaryn. Eger video ýakmady ýa-da ýakan bolsa öz pikiriňizi ýazyň. Hemme udaçy.